Russiýa we Türkmenistan gaz ulgamyny 5 ýyl möhlet bilen täze şertnama baglaşmagy mümkin. Russiýa türkmen gazyny satyn almak üçin Türkmenistan bilen möhleti 5 ýyllyk täze şertnama baglaşmagy mümkinçiliklerini maslahat edýär. Bu barada Interfax habar agentligi 16-njy maýda Russiýanyň energiýa ministriniň orunmasary Anatoliy Yanovskiň sözlerine salgylanyp habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä täze şertnama esasyna türkmen gazynyň Russiýa iýerilmegi 2019-njy ýylyň 2-nji ýarymynyň başlaryna başlamagy mümkin. Häzirki wagtda 5 ýyl möhleti üçin orta möhletli şertnama baglanşmak boýunça gepleşikler geçirilýär. Şu ýylyň 2-nji ýarym ýyllygynyň başyndan başlap gaz iýermek işleri başlap biler diýip Interfax Yanovskiň sözlerini getirýär. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda taraplar iýeriljek gazyň möçberini maslahat edýär. Bu gazyň bahasyna bagly bolar diýip Interfax resminiň sözlerini salgylanyar. Yanovski Russiýanyň Türkmenistandan satyn aljak gazynyň göwrümini 2016-njy ýyldan öňkü derejesine ýetmeginiň mümkinçiligini aradan aýyrmaýar. Russiýa Türkmenistandan 2016-njy ýyldan ozal ýylda 4 milliard kubmetr gaz satyn alýardy. Reuters habar agentliginiň 16-njy aprelde çap eden habaryna görä 2009-njy ýyla çenli Türkmenistan Russiýa ýylda 40 milliard kubmetr təbii gaz eksport edýärdi. Interfax'ın habarına göre häzirki wagtda taraplaryň arasyna dowam edýän gepleşikler iýun aýyna tamamlanmaly. Ýatlasak Russiýa apreliň ortasyna türkmen gazyny täzeden satyn alyp başlady. 15-nji aprelde çap eden beýanatyna Russiýanyň Gazprom kompaniýasy Türkmenistandan 2019-njy ýylyň 30-njy iýunyna çenli 1 milliard 155 million kubmetr gaz satyn almagy planlaşdyrýanlygyny aýtdy. Ýöne bu ulalaşygyň jikmejiklikleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Galy bersede Russiýanyň Gazprom eksport jogapkärçiligi çäklendirilen jemgyýeti bilen Türkmenistanyň Türkmen Gaz döwlet konserni gaz sowdalaryny arbitraj sudyny çözmek tagallalaryny bes etmek boýunça 2019-njy ýylyň başynda ulalaşdylar. Gazprom 2015-nji ýylyň iýun aýynda Stockholmyň ykdysady dawalary seredýän arbitraj sudyny Türkmen gazyň üstünden şikayet bilen ýüz tutup Türkmenistanyň Russiýa satýan gazynyň bahalaryna seredilmegini sorapdy. Halkara energiýa synçylary Russiýanyň türkmen gazyny häzirki wagtda ýeti zerurlygynyň ýokdugyny aýdýarlar. Türkmen metbuaty Rus türkmen gaz sowdasy bilen bagly habarlarda taraplaryň arasynda gaz ulgamyny 2028-nji ýyla çenli hyzmatdaşlyk etmek hakyna ulalaşygyň esasy dokument bolup durýanlygyny utaýar.